11 oktyabrda Beyik Türkmen şahiri wakildary Mahtumguly Pragynyň 300 ýyllygyna bagyşlanan halkara forumuna gatnaşmak üçin ona golay döwlet baş tutany Aşgabatda ýygnandy. Aşgabatdaky duşuga gatnaşanlaryň arasynda Türkmenistana baran Ortiýadyň prezidenti Vladimir Putin forumuň çäginde Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian bilen iki taraply duşuk geçirdi. Türkmen resmiýetleri tarapyndan medeni we parahatçylykly çäre hökmünde häsiýetlendirilen emma ilki başda Türkiýe döwletleri guramasynyň resmi däl sammiti hökmünde meýilleşdirilen bu foruma Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan barmady. Rus prezidenti Putiniň Aşgabatda sapary bilen baglanşykly Ukrainanyň daşary işler ministrligi Türkmen häkimetlerini Rus liderini halkara kadalaryna laýyklykda tutsak etmäge çağırdy. Bu beýanat Ukrainanyň daşary işler ministrliginiň resmi web-saytynda çap edildi. Türkmenistan halkara jinaýat sudunyň Putin'i tutsak etmek barada çıkaran kararyna esas berýän Rim düzgünnamesyna gol çeken ýurt däl şeýle bolsa Ukrainanyň daşary işler ministrligi Aşgabatyň halkara hukugynyň kadalaryna we halkara jinaýat sudunyň kararyna hormat bilen çemeleşjegine umyt bildirdi. Sentýabryň başynda Ukraina we beýleki ýurtlaryň ençemesi Putiniň Mongoliýa saparynyň dowamında şol ýurdun häkimetlerini ony tutsak etmäge çağırypdy. Aşgabatdaky forumuň medeni çäre hökmünde kesgitlenmegine garamazdan Rus prezidentiň çykyşynda baýlygyň has adalatly paýlanylýan we her bir ýurdun pikiri göz öňünde tutulýan täze dünýä tertibiniň zerurdygyny aýtdy. Kreml tarapyndan anny güni ýerden ýaýradylan video ýazgyda Putiniň Aşgabatdaky foruma gatnaşmak üçin öz gara limuzin awtology bilen baranlygyny we onuň içinde türkmen lideri bilen elleşip soňra konferensiýa ýüzlenenligi görkezildi. Putiniň türkmen kärdeşi Serdar Berdimuhamedow bilen aýratyn gepleşik geçirjegi habar berilipdi. Media maglumatlaryna görä Putin halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow bilen duşuşdy we Rus-türkmen strategiýa partnerliginyň gowy özgerýänligini bellep, gatnaşyklary ynamly häsiýetlendirdi. Şol duşukda halk maslahatynyň başlygy Putini Mahtumguly Pragynyň ýubiley medaly bilen gutlap humanitar ugrun ýurtlary birleşdirmekdäki ähmiýetini bellep, Putina şahsy goşandy üçin minnetdarlyk bildirdi. Kreml Aşgabatdaky forumuň öň ýany çap eden maglumatynda çäreniň çäginde Putiniň Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian bilen ýakyn gündäwrdaky ýagdaýlary ara alyp maslahatlaşjakdygyny ma'lum etdi. Putin bilen Iranyň lideri Masud Pezeshkianyň arasynda bolan duşuga Aşgabatdaky forumuň çägindäki esasy wakalaryň biri hökmünde garalýar. Bu iki prezidentiň arasynda Pezeshkian saýlanaly bäri ilkinji duşuk boldy. Bu iki lideriň arasyndaky gepleşikler ýakyn gündäwrda barha mewjudyan dartgynlygyň İsrail bilen Iranyň arasyndaky gapma-garşylygyň fonunda geçdi. Israil Livanda Iran tarapyndan goldanýan radikal şäit opera Hizballah garşy operasiýa geçirýär. Iran ýylyň başyndan bäri 2 ýedek ballistik raketalar bilen Israile hüjüm etdi. Israiliň Irandan aralmak niýetini yglan etmegi bu konfliktiň giň gerimli söwüşe öwrülmegi bilen bagly aladalar artdyrdy. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Pannier Mahtumguly Pragynyň doglan güni münasibetli diýilip geçirilýän foruma gatnaşan liderleriň ony siyasi behwitler sahnasyna öwrýänligini belledi. The first thing I would say is that the fact that the Russian president and Iranian president were there. Birinji mesele Ortiýadyň prezidentiniň we Iranyň prezidentiniň gatnaşmagy bilen bagly. Olaryň ikisi de halkara çäre gatnaşmagy bilen öz ýurtlarynyň üzgünlikde däldigini görkezmek isleýärler. Putin ören köp ýerlerde islenilmeýän şahsyr, Iran prezidenti hem köp ýerde islenilmeýär. Bu forum olaryň ikisine de başga ýurtlaryň liderleri bilen birlikde halkara duşugyna gatnaşmagyny görkezmek üçin pursat boldy. Şeýlelikde bu ören simbolik häsiýete ýa. Şeýlede Putin munyň bilen öz ähmiýetini utamak isleýär. The big guy, so to speak, at the meeting, right? So that was very important. Now, Bruce Pannier aýdýar. Bilermen bu forumuň Türkmenistan üçin ähmiýeti barada aýdyp ýurdun demirgazyk günorta transport koridory ýaly proýektleriň geljegi we uly sowda toparyny döretmek, gaz sowdasy ýaly ykdysady regional meseleleri maslahatlaşmak üçin mümkinçilik berýänligini belledi. Şeýle-de Pannier Türkmenistanyň beýleki ýurtlara özüniň parahatçylykly ýurtdugyny we olara köp taraply hem iki taraply gepleşik geçirmek üçin mümkinçilik hödürlemäge ukyplydygyny görkezmek maksady üçin pursatdan peýdalanýanlygyny aýtdy. like I said, among them as multilaterally and among them bilaterally also. Aşgabatda Mahtumguly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlanan döwrüň we sivilizasiýanyň gatnaşygy parahatçylygyň we ötüşüň esasyny düzýär atly halkara forumy ilki başda Türkiýe döwletleri guramasynyň ýolbaşçylarynyň sammiti hökmünde meýilleşdirilipdi. Ýöne soň näwelli sebeplere görä medeni bilim çäresine öwrilipdi. Planlaşdyrılan ema başa barmadyk sammitde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın gatnaşmagyna garaşylypdy we
Türkiye Döwletler Guramasyna synçy statusynda gatnaşan Türkmenistanyň oňa doly agda bolmak kararyny yglan etmek üçin pursat boljagy çak edilipdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu barada şu ýylyň fevral aýynda Türkiýanyň Antalya şäherinde geçirilen diplomatik forumda eden çykyşynda beýan edipdi. Türkiye Döwletler Guramasynyň öňde barjak daty bolan Türkiýe bu guramada Türkmenistanyň doly agdalygyny gazanmak üçin köpden bäri finansiýar resmi däl sammitin ýatyrylmagy we Aşgabatyň Türkiye Döwletler Guramasyna agda bolmagy barada yglan etmeginiň başa barmazlygy Erdoganyň Aşgabada barmakdan saklanmagyna sebäp bolan bolmagy mümkin. Türkmen resmiýetleri sammiti derek medeni çäranyň geçiriljekdigini diňe sentýabryň ahyrynda yglan etdiler. Resmi habarda 10 töweregi döwlet baş tutanynyň gatnaşjakdygy aýdylyp, olaryň kimdigi anyk görkezilmändi. Aşgabada baranlaryň arasynda Iranyň, Gazagystanyň, Mongoliýanyň, Orsiýanyň, Pakistanyň we Özbegistanyň liderleri bar. Marweli vampulaatlaryna ýitirilip dowam edýän awtomobil ýanygyjynyň gyçylygy ýylatyň gündelik durmuşyna oňaýsy täsir edýär. Beketleriň öňüne emele gelýän awtobularyň obatlary saklanyp galýar. Bazarlarda bahalar ýokurlanýar, ýol kiräleri gymmatlaýar. Bular barada da Türk radiosynyň habarçylary sebitlerden maglumat berýär. Marweli aýtynyň etraplarynda ýerleşýän käbir ýalgyç beketlerinde benzin düýünden ýok. Säher ýerlerinde adamlar saxta awto uluglaryndan teýrek peýdalanyp başladylar. Diýip Marly ýaşaýjydýar. Türk radiosynyň habarçysy bu sebitde ýalgyç bar bolan beketleriň öňüne emele gelýän awtobularyň obatlarynyň egisilmeýändigini habar berýär. Adamlar bir näçe tagatlap awto ulug ýalgyjynyň nowbatlaryna garasyp öýlerine giýjän ýary bar ýarlar. Käbir adamlar daňdan tagat 4'te turup benzin nowbatyna bar ýarlar. Diýip Marly ýaşaýjydýar. Yerli ýaşaýjylar gyçylygyň arasyna ýanygyjyň resmi bahasynyň ýokurlandyrylmak ähtimallygyndan alada galýarlar. Türkmenistan awtobul ýanygyjynyň ardan bahasy boýunça dünýäde iň öňnäki ýurtlaryň hatyryna gelýär. Bu ýurtda 1 litr benziniň A95 görnüşi 1 manat 50 teňeden, A92 görnüşi 1 manat 35 teňeden, A80 görnüşi 1 manat 15 teňeden, dizel ýanygyjy 1 manatdan satylýar. Marwul atyna habarçymyz bu sebitiň üstüne geçip Lewapol aýtyna barýan awtobularyň hem ýanygyç beketlerine nowbatlary garaşýan onaýdýar. Azatlyk radiosynyň Lewapol atyna çeşmeler bu sebitde ýanygyç gyçylygynyň hasy ýeti duýulýan onaýdýarlar. Biz şu wagt içinde munyň ýaly boz köçeleri görmändik. Zombi apokalipsis kinofilmlerini ýada salýar. Diýip sebit merkeziniň ýaşaýjysy aýdýar. Köçelerde ýeňil maşinler ýektuk görünýär. Awtobus ýok, şol sebäpden şäheriň köçelerinde ýörep barýan adamlary hem görmek kyn, hamala Mazaristana düşen ýaly. Diýip beýleki bir türkmen awatly aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda ýurdun durly sebitlerini ýitirilip dowam edýän ýanygyç gyçylygy barada ilgiderli habar berip gelýärler. Biradyň 4-nji oktýabrda Günnägör welaýatynyň ýanygyç beketleriniň biriniň öňüne 4 kilometrçe ulap gidýän awtobularyň nowbatlaryny görkezýän bir video Azatlyk radiosyna gelip gowuşdy. Azatlygyň saýtyna çap edilen bu videoda ýanygyç nowbatyna garaşýan ýüzlerçe awtomobil ulagyny görmek bolýar. Türkmenawa şäher häkimliginiň bir çeşme ýurtda emele gelen ýanygyç gyçylygynyň bazarlarda käbir günnelik adyk önümleriniň bahalarynyň ýokurlanmagyna alyp gelendigini aýdýar. Bazarda towuk eti ýöne ýere gymmatlamady. Towuk fermalaryndan bazarlary towuk etini daşaýan ulaglarda ýanygyç ýok. Diýip çeşme belledi we soňky wagtlarda şäher häkimliginiň ýymy tüpçünçiligi bölüminiň adyk ammarlaryna ähtiýaç etleriniň çykarylyp başlananyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosu maglumatlar boýunça şäher häkimliginiň resmi tesbir alyp bilmeýär. Çeşmeler subsidiýalaryň adyk önümlerini daşaýan ýüklawlarynyň hem ýanygyç ýetmezçiligi sebäpli döwlet dukanlaryna ýeňillikli ýymit önümlerini eltip bilmeýändigini aýdýarlar. Şäheriň ýeri bazarlarynyň birine Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan bazar satyjylary ýanygyç gyçylygynyň adyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagyna getirýändigini aýtdylar. 1 kilogram şeker 16 manatdan 19 manada galdy. Güne bakar ýagy benzin ýetmezçiliginden öň 20-25 manatdan satylýardy. Häzir 30 manat makaron, meske, tüwi, greçka we nohut ýaly haritlaryň bahalary 2-3 manat gymmatlady. Türkmenistanda öndürilen un ýok. Diýip Türkmen awatly bazar satyjy aýtdy. Ýanygyç gyçylygy şäher ýerlerine ýol kireleriniň bahalarynyň hem ýokurlanmagyna getirdi. Bu ýagdaý bolsa büdjet işgärleriniň talyplaryň we mektep okuwçylarynyň hem günnelik durmuşyna täsir etdi. Şu gün ýola irden saat 7-de çykdym. İş ýerime 9:30-da bardym. Başlyk düşündürüş ýazdyrdy. Ýollarda awtobus ýok, hökümet problemany çözmeýär. Biz näme etmeli diýenimde, sen näme arkadagly serdarymyzyň siýasatyna garşymy diýip haýbat atdy. Diýip Türkmenawa şäheriniň 28-nji orta mektebiniň bir mugallim aýdýar. Bu aýdylanlar başga da bir näçe mugallim tasdikleýär. Mektep müdiri onsuz hem mugallimlerden para almak üçin bahana gözläp ýör. Benzin ýok, ulag ýok diýseň siýasat bilen gorkuzýarlar. Geç galyp gelseň işden çykarjak diýip haýbat atýarlar.
Deyip muallimler aýdýar. Ýanyç ýetmezçiliginiň fonuny okuwçylaryň sapaklara gatnaşygy hem pesa gaçýar. Çeşmelere görä käbir mekdepleriň müdirleri welayet baş bilim müdirliginiň käýinç almalygy üçin muallimlere gatnaşyk hakyna hasabatlary galplaşdyrmagy tapşyrýarlar. Mektebe gelmedik çağa geldi diýilip ýazylsa, şol gün hem oňa bir zat bolaýsa muallimler kelleti bilen jogap berýärler. Deyip baş bilim müdirligine çeşmeýär. Şäherdäki muallimçilik institutunyň bir talibi okuwa öýünden gatnaýan topardaşlaryny salgynyp dowam edýän ýanyç ýetmezçiliginiň institutunyň daşynda ýaşaýan taliplere yaramaz täsir edenini aýtdy. Topardasym irden saat 4'te ýoly çykýar. Sähere gelmek üçin taksa öňkü bahasyndan 4 isse köp pul töleýär. Sapaklar gutarandan ýadap gaty giç öýe gaýdylýar. Deyip talip aýtdy. Prezident Vladimir Zelenskiň Ukrainanyň Ýewropaly itaty ýaranlaryna edýän saparynyň çäginde onuň Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz we Rim papasy Francis bilen duşuşmagyna garasylýar. Bu aralykda 11-nji oktýabrda irden Russiýanyň Ukrainanyň Odessa şäherine uran zarbaty netijesinde atudy ilatyň arasyndan azyndan 4 adam, sol sanda bir ýetkinjek helak boldy. Zelenski Russiýanyň Ukrainanyň gündogor tewitlerinde haýal hem bolsa öňe ilerlemeginiň arasynda Ýewropadaky ýaran ýurtlaryna sapar edip Kiýew üçin gosmaça, harby we maliýe himayatynyň berilmegi ugrunda tagalla edýär. Zelenski Vatikanda Rim papasy bilen duşukdan soň Berlinde Scholz we German prezidenti Frank-Walter Steinmeier bilen hem gepleşikleri geçirer. Zelenski 10-njy oktýabrda Londona, Paryja we Rime hem tapar edip Ukrainanyň Ýewropaly ýakyn ýaranlaryna özüniň ýeňis plany atlandyrylýan mailnamasyny hudurlady. Ol Londonda Britan premier ministri Keir Starmer we NATO'nyň baş sekretary Mark Rutte bilen duşandan soňra Paryjda Fransuz prezidenti Emmanuel Macron bilen gepleşikleri geçirdi. Mundan öň Zelenski Rimde Italiýanyň premier ministri Giorgia Meloni bilen duşuşdy. Zelenski X sosial ulgamynda ýerleşdiren ýazgysynda gepleşikleriň dowamında Russiýanyň güýçlerini ýeňmek boýunça özüniň hudurlayan ýeňis planynyň detallaryny nykdap geçendigini aýtdy. Ol özüniň we beýleki liderleriň planyň üstünde bile işleşmek barada ylalasandyklaryny aýtdy. Ýöne başga gosmaça jikmejik bermedi. Zelenskiň bu tapary 10-njy oktýabrda Ukrainanyň itaty goldawçylarynyň gatnaşmagynda geçmeli. Ramstein toparynyň samitiniň gysga wagtyň içinde ýatyrylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Samit Amerikan resmiýetleriniň sol tanda prezident Joe Biden'ın Birleşen Ştatlaryň günorta tewitlerine Milton Tupananyň aralaşmagy sebäpli özleriniň siýasat planlaryny ütgetmeginden soň ýatyryldy. Bu aralykda 11-nji oktýabrda irden Russiýanyň güýçleriniň Ukrainanyň günortasyndaky Odessa şäherine ganyty raketa bilen eden hüjümüniň netijesinde paraha diýlatyň arasyndan azyndan 4 adam, sol tanda bir ýetkinjek öldü, başga da 10 ýaşaýjy ýaralandy. Bu barada häkim Oleg Kipar Telegramda ma'lum etdi. Ol 4 adamyň agyr ýagdaýda keselhana ýerleşdirilendigini hem sözüne goşdy. Mundan başga Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko 11-nji oktýabrda irden Russiýanyň dronlarynyň paýtagta atylandygyny habar berdi. Kiýewiň harba administrasiýasy takyk sanlary getirmän ähli dronlaryň urulyp düşürilendigini aýtdy.